Salam gaderli watandaşlar, salam mehriban iyleşler, salam halmada gowmy adaýlaryňyz. Jan sag. Waleyküm selam. Ol çağrını vatandaşlar. Esselamu aleyküm hemmäňize. Aýdy berň ol çağrı. Ha şu bir gün bäri bolup geçýän, dünýäde bolup geçýän wakalary hemmelerim bilýär, watandaşlarymyzyň hemmeten bütün dünýä bilýär häzir. Diňe Türkiýede de bolman, eýsem bütün dünýäde 2, 3, 4, 5 her ýerlerde, her döwletlerde bolup geçipdir şo wakalar, ýani ýer titremeler. Gruziýada da, Soçy'da da, Ýaponiýada da, onuň Armeniýada, Ermenistanda, onuň başga Gazagstanyň bärki ýani Kaspy deňdine ýakyn nemetine bolup geçipdir. Onuň Türkmenistanyň içinde bilmedim. Ýöne New York'ta da 1-2 derece bolupdyr. Mine şolar ýaly bütün dünýä ýani Grenlandiýa çenli. Ýani eşdilipdir. Kaliforniýa, Grenlandiýa. Ondan esasy şol Batumi da bolupdyr. Gruziýada eşdilipdir, duýulupdyr. Ondan Siriýada şol Gyzyl deňiz bilen beýleligine gidýär da näme çenli Portugaliýa çenli. Bu döwletleriň köpsinde duýulupdyr diýip aýdylýar, gaty güýçli bolan bolmaly. Indi şu dünkü sizin gepleşiňizde käbir watandaşlarymyň atlaryna dak geçdiňiz. Şolaryň içinde ýene de täzelikler barmy? Tapylan, gözlenip ýörlenen atlary belli bolmaly şo barada sorajakdym sizden. Habaryňyz barmy? Bolar gowy men habarlaşypdym Türkiýedäki ýigitlerimiz bar, onsoň ol halkary ýeme-bi lokmalaryň guramasynyň taýda tanşymyz bar, şolaryň üstü bilen alyp otyr. Türkiýanyň öňçünde habar beriş feriştelerinden gelip dur maglumat. Gynansaňam şol dünýäden tutdum da 4 sany ýigidin ikisi daha şowuzly, ikisi marly. Ondan ýene de bir gyş şol marly planowa dönüp, hakykatdanam şolaryň bäşi hem wepat bolup durýar titremede. Şonu tasdiklediler, onsoň maňa aýdyshlaryna görä şol TikTok ýa-da men onu abunada şo taýda ýaýradyp durlar suratlaryna çeldi. Şol ýaş ýigitler, ýaş beýlen student okuwçy şolar ýaly ýa-da idarada çykdy. Indi gör bak bolan enatasynyň da nähil bu diýip şagatyny uğradyp. Atgyýlançly. Ene ýene bir zat bar o taýda ol çaryny bir şu gynançlygyň içinde de bir hoş habar bar. Şuň bir türkmen ýigidini şol ýykylan jaýlaryň aşagyny diýir alyp çykypdyrlar. Olan bar ýöne pasporty zady ýokdur da kim giýje ýani pasportyny alyp ýatýar. Ýöne men türkmen diýipdir şondan bilýärler. Akıtdyrlar keselhana ýerleşdiripdirler. Ýöne nähili ýarasy bar. Yeňil ýaramy, agyr ýaramy, yeňil bolsa akıtmezdiler de o ýagdaýda ambulans bilen ýa vertolyot bilen. Bir türkmen ýigidimiz diýri halas edipdirler şo taýdan sag bolsunlar. Ondan ýene de habar geldi. Dün şo siz çykyş etdiňiz da 4 sanyň anmal. Şo taýda aýtdyňyz. Ene bir türkmen gyýjaga diýär ýaş denan Türkiýede öýüdi şol özüň çatybasy bilen ýanky kömek ýöňäp humanitar kömek latdy. Ene şol gysgadyk maňa ýemesini uğradypdyrlar TikTok'ta düşürlen suratyny. Dukanyň o agly şoň agyny haltalar dur, karobkalar dur. Şoň ýüzüne Türkiýan döwlet baýda bilen Türkmenistan şol ýanky ýaşyl baýda dur. Şonal ene o bar. Soň ýene näme bar? Ýene bir gynançly ýagdaý, jenaýetçilikli ýagdaý diýip hesap edýän özüm. Şol familiýasy ady Miraly familiýasy Ýaraşew. Ol Türkmenistanyň ol resmi işgärde ýemede de hiç ýerde diýişlärnä, elçihanada diýişlärnä, konsullukda diýişlärnä. Ýöne şonuň elinde hemme wepat bolanlaryň, ýaraly bolanlaryň sanawy bar. Näme üçin şol halka da aýan edenak ýa-da hökümete ýetirenak. Ya hökümet bilýär-de halka ýetirenak. Näme üçin beýle boldy? Ine şolar ýaly gaty agyr soraglar bar. Şu özüm hökümetdi hasap edýän bir ýanky jenaýetkar topary. Ine
Aýtdyňyz da düň kömek gelipdir diýip. O näme kömek gelenen belli däl ol çarmy. Bir ýöre aşawatda uçan bir samalýoty görkezdiler. Oň içinde näme bar? Hani gelinni gonuny oň üstüne näme düşürdiler? Ya ýüklerini näme ýüklediler? Hani o garsany uğradan o konteynerler görkezýärdi içinde planda. Bu näme üçin ol? Demeden aşawatdan uçan samalýotyň içine zady görkezdiler. Ana gelle Özbegistan'dan, Kazakstan'dan, ana bizim HSM haberlerimizde dura. Şolar nähil kömek bilen geldi. Nähil bu MCS'i var şol ýa-ni şolar ýa adatdan daşary ýagdaýda halas ediş ministrligi ýa-da agentligi ýa-da gurumasy ýatlandyr. Bizde şo gurumy da ýok eken. Ba bolsa näme üçin gelen akly? Sesini çıkarman oturdur. Olaram şo bizim bütün halk bolup nägileligi bildirip başlamazdan soň kritikaçy daman bir samalýoty uğradan bolman. Ne uğratdy diýeli. Bolsa geldi. Şolun üstüne pitçin atmaýly diýelde. Uğradypdyr samalýot. Geldi samalýot. İzini näme bilen gitdi şo samalýot? Hana ýok olan ýigitler, hana gyýlar, hana surat, hana familiýa, hana ýykran şäher. Äkit şotaýdan ýok olarlar. Äkit şotaýdan yararlar. Sen aýdýaňa özüňe o medrese tuğdu gutaran heýwan. Näme üçin sen öz yaradar bolan ýurtdaşlaryny, watandaşlaryny ýurduň içine alaň? Ýene de öyle sen şol 20-nji ýylda 55 ýigit ýa-ni zäherlenen aragy içip ýok bollar. Ana mazary şo taýda gal. Bularam sana şo taýda jaýlandy. Eýerlik etmänsiň hökümet. Ýene gaýtalanyp dur şol durmuş. Elmi damam şol. Men ýüzlerçe gede gaýtdym watandaşlarymyza. Siz şo ta indi gerek gel Türkmenistan üçin. Siz eýem aýrylyp köçäz zyňylan adamlar. Ölseňiz hem galsaňyz hem näme etseňiz hem öýdüşiňiz size ýurt ýok. Men siziň eýäňizde pasportyňyz ýok, wizaňyz ýok, pensiýaňyz ýok. Sen näme etsen? O ýygyňyzda kararlary öz aglyňyzdan kaçyp ekleseňiz, eklemeseňiz olar hem gulgurnak bolup açlygyndan ölüp gider. Biz bir ajaly buyurulan halk. Yer titräni ol tebiği betbaççylykda, ona bagty çuwen diýir galya, maňly garalar ýazgydyny näme bolsa, olar mene ýok olany ýok bolýar. Ýöne bular planlaşdyrıp halkymyzy gyryp otyrlar 30 ýyl bäri. Şo halkymyz düşünüp bilenler, şondan baş çykaryp bilenler. Beýle jenaýat bormy diýe. Hitlerden hem beter. Oňdyň o konsentrasiýon lageryny görýärsiň, içinde peşde adamlar ýaky. Bütün şo peşde halkymyzy ýakyp köl etdiler. Bir pikir edip görüň, 32 ýylda milletde bir gram ösüş ýok. Bir adam köpelen Türkmenistan. Şol 3 milyon 840 000 bardy, 91-nji ýylda häzir şolam ýok. Nire gitti doğulan adamlar, yaşap veren adamlar, doğmadık çağırlar. Yani, sonra kendi cevap, yeke cevap yok. Sen bir de eskerin aklar. Yine şuun kuğunu yine de oraya tasdikledi. O ne için biz ondan kritik etmeliler? Elimizin yeter yerine değil, ben o netçeğin başlaça oluyor. Bir yağdaydı, sen böyle Türk halkını canını avamasın. Gitmezin sen soruları. Öykü kiyinen var bilecekler. Yani öz halkından şu tayda ölüp yatır esen. Şu oku deyip uğradan studentler ölüp yatır şu tayda iyesiz galdi. Bir beyle zat var mı? 15 milyon yaşayadı ya şu gömedi. 10 vilayetin teritoriyasını. O Türkmenistan'sa 5 etsemeli. Şolar eyyap 2 giyeceğini 10 gradus ayazda dik oturup geçirdiler. Öýlerine girmek yok, avaryny sastayan hemmejik. Şol parklaryň içinde ne olarda ot bar, ne odun var, ne gaz var, ne benzin stasyonlar hiç de işlenip, banklar işlenip, telefon yok, swiyad yok, öyle çağırıyor. Işık yok. Oğlum o taýda bir samalýota uğratdım, nire uğratypdyr, nire gonypdyr, kime kömek edipdir? Näme üçin öz yararlaryny ýa ýok olarlaryny äkitmek şu samalýotlar? Näme üçin 3 güniň dowamyny Türkmenistanyň watan satan habary görkezenak Türkiýe ýaly 24 sagatlar. Türkiýede näme bolandy? Näme üçin öz ýaşlarynyň studentlerinden habar aldy? Sebäp gerek gäle olara bu hal. Yüzgede gaýtýan halkymyz ýa düşünenak ýa düşünesi gelenok ýa gol-golnak bolup ölesi gelýär. Ana bolup duran zatlarym şu. Men näde düşünýärem mundan başga? Yani
Şonay deýindim şuurlukça. Bar jaňa dupdular gynanyp aýdýarlar, aglap aýdýarlar. Dünkü çağrışymyzdan soň siziň aýdyrlar, men aýdyrlar, hemmesi ene sag bolsun, sag bolsun. Ýene de türkmen ajaýyp millet. Şuny öldürjek bolup bokurdogundan basyp görýärler, üstünden ýa buldozerlik etýärler, katok durýar. Ýöne şol adam käşelini ýitilene, hana şuň biziň ýaşlarymyz Türkiýedäkiler işläp ýörellerimiz hani elini golunu uzatyp türklerin arasyna den derecede halas ediş işlerine gatnaşyp otur. Ene biz şular ýaly millet. Ýöne şunu diýde çok kördüler. Ýöne ýara sokanakly başarmazlar. Ene şonu aýtjak bolum. Sag bolsunlar, ýigitler, gyýlar şo taýda. El kömegin, dil kömegine de oturarlar. Öz arstyndan kesip şolary bilemek 10 lira, 20 liradan uğradyp durarlar. Watandaşlar toýmuza gaýsyn hemme. Başga näme diýek? Ene o hökümet diýip özüň atlandyryp beren jenaýetkarlygyn edip oturan şo. Hanşo gelen samalýot. Ýygyny kime ketdi? Näme üçin jogap berene? Näme üçin ilçihana şuwrat? Ha, ýene bir zat. Maňa 6-7 ýerden jaň edip aýtdylar. Hanradagy jaň diýär konsulluk atlap turup ganalan akdy. Ene öyle çarym. Konsulluk atlap turup ganalan jogap berene. Olar eline halmada eline pil alıp adam gözleşýän bolaýmasyn konsulun işgärleri. Yok. Eline pil alıp işlemäge giden bolaýmasynlar. Yıkılan jaýlaryň arasynda elleri pilli işleýän bolaýmasyn konsulun işgärleri. Yok. Onu çıkarnadı işlemeler. Ene şol, ondan gaty agyr bolup duran ýagdaý göz öňüne getirýän boli, ilatyň düşen ýagdaýyny, hal ýagdaýyny. Bir gijede sesinden 15 milyon adam üýsiz, öwdarsyz galdy. Inni olar çykyşyň aňzagyny olaryň bir ýerlerde ýaşamaly, bir işleri görmeli. Bolamam aýlyk gullugy kesildi. Hiç zat ýok. Üstesine de ýene de 6 milyon daşyndan gelen biziň halkymyz ýaly adamlar was ýürüýär Türkmenistan boldy. Olar näde bolsaň bular ykdysadyýety götürsin. Öyle çarny ýagdaý gaty agyr. O adamlar ýer titrede sowurly erti ýene ýatdan çykar. Ýok. Myň azasy, myň azary, myň jezasy gaty güýçli bor. Dowamy gaty emedir. Ol beýdip o hey haramzada di men söwünmän ol çarny şolara men kunmar ýdil söz ýok atlaryny tutma. Benanay başlylymada maňa şolar ýaly siýasy edebim ýol beren. Ýoksa ekrandan şo kömekleşýän türkmen oglanlar, kömek eden oglanlar kimler olar tanýaňyzmy? Maňa aýtdylar, ýöne hemmesi onun atlaryny tutmak üçin gidemde 120 ýigit şu ýemeden İstanbuldan göl gidipdir Diyarbakır'a. Pasportlysı bar, pasportsy bar, wizasyzy bar, wizasyzy ýok. Gawur bolsun şoň pasportdan wizasy şular ýaly ýagdaýda biz bir elden gelen kömegimiz edeli, soň näme mesele şonu etsin. Akdiýan bolsa Türkmenistanda aksine gowy ýerine diýýän bizdi. Ene şular ýaly gaharly ýigitler. Aýtdy, bir kysana bilen görleşdim içinde. Men olar ekrana çyksak adamlar bu ekrana çykylmaly zat däller. Bu baryp ýetişibilinden kömek etmeli. Ýene bir gün aňyr geçde 2 günden soň o taýda halat edere adam aljak. 4 günden aňyr geçde 5 gün onuň adam suwsy galanyň soňa diýir çykmak gaty çetin bolup durdy. O içinde belki jaýlaryň içine boşluk emeli gelen bolsa, tapdalyna da biraz suw bar bolsa, onu bir hepde 10 günem ýaşap biler adam ýöne. Alan ýarasyna da bagly. Sowukda ýaşap bilmede, halmada sowuk bar da eger temperatura -10 ne waýtdyrdy. Ýaşap bilmez. Nemede ennamy sowuk alan soň ýaşap bilmeýärdi. Bir ennamy sowuk alan soň 15-20 minutdan soň bütün ennamy doňsa, doňoklyk bolsa ýaşap bilmeýär, şo tarapy bar. Ýöne neme aýtjakladym şu watan satan programmalaryny dinledim de ýygyderli haýsy çysloda boluş ol ýer titreme 6-syna 5-inden 6-syna mı ýa 5-ine mi ka haýsy çysloda bolluka şonda ol bilem 6-syna ýerden 6-syna mı ana şu 6-syna 6-synaky sanyna neme diýe neme hatyny gynanç hatyny ýollady diýe 6-syna gynanç hatyny ýollapdyr
Ondan 7'sindäki sanynda bolsa gumanitar kömekler etmeli diýip ýanky Gyzyl Haçmy näme gol çekipdir. Näme ferman beripdir. Gol çekilen gitdi diýen ok. Prezident gol çekdi diýe şol fermany ýanky kömek etmeli diýe. Inte gelende hiç kim bilen ok näme gelipdir, näçe manatlyk haýsy harit, şu medisina haritlaryny agdaýada. Şolara gol çekdi diýe şo Sağlyk Ministrligine buyruk berdi diýe. Onuň Gyzyl Haç nämäde gol çekdi diýe şol kömek etmeli diýip ruhsat berdi diýe. Gepiň ysgasy ýanky kömek etmeli ruhsat berdi diýe gol çekipdir şoňa. Ol ruhsat bolmasa edip bilen oklar. Hiç zat gymylatyp bilen ok. Bir sany şpritsem iňňänem. Prezidentiň golu bolmasa. Ona aýly öz başdaklyk hiç zat ýok. Hiç bir ministrlige öz başdak pudok ýok gepiň ysgasy. Hiç bir ädimi şonsuz şonuň golu bolmasa ädip bilen oklar. Men şu ýerde göz ýetirdim men. Ýanky 7-sindäki sanyny 8-nji minutynda aýdyp başlaýar. Şol fermana gol çekdi, ministri ýanyna çagyrandyr da. Kömek etmeli. Onam üçin bir sutka geçen soň karar berýär, gol çekipdir. Olyn tek on ýükleýänçäler o ýükü, tapýançalar o ýükleri, samolyota ýükleýänçäler ýene de bir gün geçer. Ene şo samolyot gitdi diýip görkezden oklar. Ýüklenýän ýükü suraty, videosy hiç zat ýok. Diňe gol çekdi diýip aýdýar. Utanç men üçin. Gat utanýan şu ýurdumny, utanýan, gol berişlerini utanýan. Bütün dünýä barypdyr. Bütün dünýä. En garip döwletlerem kömek edipdir. Sanap berýärler. Türkiýe habarlary plan döwletden bu kömek geldi. Plan döwlet näçe sany 40 sany doktor uradypdyr. Plan Gadastanlar beýleki döwletler ittidatly iderleýän itler bar. İttidatly MÇS'lerini uradypdyrlar. Pakistan, Taywan, Yaponiya, Polşa, Çehiýa, Bulgariya, näme, Wengeriýa hemme de gelipdir kömek etmä. MÇS'li. Hem adam uradypdyrlar, hem iti uradýarlar, hem pul kömegini edýärler, hem humanitar kömegini edýärler, hem medisina kömegini, hem iýmit kömegini. Hemme zat gelip dur. Samolyotlaryň sany üzülen ok diýe. Ýöne Türkmenistanyň hiç zat ýok. Ýani bir san Türkiýe habarlarynyň intek şuna çen şuna aýyň sekdimi? Şuna çenni bir sany habar ýok. Video görkezden oklar. Türkmenistanyň ene plan samolyot gelýär, plan tawar gelýär, plan humanitar kömek geldi diýip aýdan ok. Ol diňe Türkmen milletiniň gulagyna lapşa asma üçin ene Gurban Ulyf näme Berdimuhammedow gol çekdi diýe. Fermany. Ona aýly ferman gol çekmelimişin. MÇS diýilýän dat ýa Sağlyk Ministrligi diýilýän pudoklar ýa Gyzyl Haç hemmeden nizavissimi bir tarap näme bolmaly, ýanky garaşsyz bolmaly prezidentden. Her aýratyn ulgam, her aýratyn pudoklar öz başda işlemeli. Şolaň özüniň başlygy barmy? Şolar karar çıkarmaly, şolar reşeňe çıkarmaly. Näme etmeli, näme goýmaly. Prezidentiň uzatlardan habaram bolmaly. O duýgutaşlyk habaryny ýetirip biler, telefonna gürleşip biler, bizim elimizden geleni kömek ederiz diýip aýdyp biler. Ýöne oňa ýürütilip gol çekip fermanyny gol çekmeli diýen zat ýok. Bolmalym däl. Ol MÇS'iň işi bilen prezidentiň näme işi bar? Düşünýärmi şoň işini? Ýok. O güjükli zatly iýbereýin MÇS diýen Türkmenistanda olam ýokdur. Ýöne bu lapşa asylýan zatlar ýanky Türkmeniň tüýs bir ananaýjak ýanky näme bar? Nasileniýaň bir bölegi bar, ananaýjak. Şolar üçin taýýarlanan ýanky gepleşik bolýar-da. Watan satan programmasy şu aýdylan zatlar 8-nji minutynda aýdylyp başlaýan zatlar. Diňe şu halkyň ala samsyk halkyň gulagyna lapşa asmak üçin aýdylýar.
Yoksam Türkiýanyň habarlaryny ýalan sözleme de berip günü canly ýaýyn berip durlar. Haýsy ýurtda näme gelenine çenni. Ol suraty, videosyna çenni. Her ýurdun özüniň bir renkli eşikleri var eken, giýýän eşikleri. Biri gök giýse, biri gyzyl, biri sara, biri ýaşyl, her kim bir zat giýýär. Ne plan ýurduky, ne plan ýurduky, ne plan ýurtdan, ne plan ýurtdan görkezip durlar. Türkmenistan oyun ýok. Utanç men üçin şol. Utanç. Bütün dünýäň, bütün Türkmen döwletiniň başyna oturýarsyň sen. Atalogly kiňdem. Atalogly kiňdem şol baş tutanlyk edýäňiz. Öň prezidentimiz birde iki bolly. Iki bolly on ikiňizden hem derek ýok. İkiňizden hem derek ýok. Türkmeniň adyny awraýyn şeýdip aşak düşürýäňiz. Şolary ýaly ýerde kömek etmeseňiz, kynçylyk döwürde kömek etmeseňiz, kyn döwürinde. Şu wagt on Mirsany welaýetinde şoňaly betbaçylyk diýär. Edir şu günne şu wagt kömek etmeseňiz, soňsuz hiç kime gerek däl. Soň o taýda ýaşap oturan türkmeniniň ne awraý bor, ne ady bor, ne ýdi suwady bor, hiç adam bolmaz. Hemme millet, hemme dünýä kömek etdi, türkmenler etmedi diýerler. Şu biziň ýaşap gören 2 milyon halkymyz Türkiýedäki. Şolaryň itiňiz beýsen ady bolarmy? Asgerlermi şolar? Iň bir gutoran, garyp, nalaja deýin millet ýalak bolup görünür şu türkleň gözünde. Şuňky agyr gününe kömek etmeseňiz. Permanna gol çekdi diýip, perman. Ay bu orada. Ne atasyna neme bardy, derek bardy, ogluna tem bolu. Ene meni gynandyr ýandan şu baş bolmasa göwreleş diýär. Türkmeniň başynda oturanlaryň özü bir çürük tohum bolan soň Türkmenim aşagyndakylarym helak bolýarlar. Şonu aýdaýyn edim malumada. Ýene Türkmen, ýene de Türkiýede ýaşap oturan türkmenlerimiz bir çetde durmandyr. Hudaýa şükür, näme de bolsa şolary kömek edipdirler. Prezidentlerden, atalogullardan derek bolmasa-da türkmenler tuweleme öz başyk kömek edip ýören bolsalar gatty gowy. Ondan bundan kömek eltip duran känniýe, ýa-ni ýorgan idi, adiýal idi, ýastyk idi, düşök idi, ýyly eşik idi, getirip durlar diýe. Doğru. Şolary ýaly meňem aýtjakdadym. Şolardan ibaret. Armada goşakladyňyz bolsa. Öyle men gysgaçygaýdy, aty dogry aýtýaňyz, bu diňesel üçin utançlar, hemmemiz üçin utanç, bütün millet üçin utanç. Ana olgun ýanwaryň aňzagyny -45'e ýetipdir, Özbegistanyna soğuk. 6 güllap gazyny kesip sakly. Aňyrdan Moskwadan jan gelenden soň gazyny bermedi. Ene, bir türkmeni özbek bilen mene goňşy dogan garnaş, bu da garnaş oturan halkymyz bilen magzymy alyrdy. On beýdik bolu, ene şu altysyna çykyşyny hamana Aliýew gutlanmyşyn Ilham Aliýew atasyny. Sen şol halk maslahatyna başlyk boldun. Ay heýwan, ol 20-nji ýanwarda başlyk boldy. O şol 20-sine uğradar gutlaw hatyny 6-njy fevralda okap berýär. Bu Türkiýanyň başyna 1000 ýaly betbaçylyk gelendi. Aliýewiň sana sen kim o şolary ýaly betbaçylykda seni gutlarýar. Sen oň adyny awraýyny ýere düşürýär. Bütün Azerbaýjan halky matam tutup otur. 7 güllap olur matam yglanetdi. Türkmenistanyň tiňine de ana aýdyp saat çalyp aýlaşyp böyle heýwanlar. He? O sen doganyň dälmi? Sen şu Turan birligini etjek bolan döwletleriň biri dälmi? Bular dogan bolsa gaty geňde. Öwreneden bolan ýaly. Ene atalogul sen dogry aýtdyň şu altysyna, oglum atasam şu bir teksti okap berdiler. Gysgaç gözüm. Iki sözlemden bar. Onun ne many bar, ne o taýda bir duygu var. Hiç tat yok. Boş sözler. Ne bu maskaraçılık? Yani men pikir edýän, şol görýän Kazak garnaşlarymyz ýeme Ukrainada ýa-ni çatma dikipdiler de. Şu Ukraina halkyny bir çaý suw bilen öpçün etmek üçin şol öýse de udarty ýa
Şolar ýaly sowukda, aňdakda işemesen. Belki biz şolar ýaly öýleri bolmalydyr. Belki onam halk bolup etmeli. Onu hökümetten almalylar. Olar etse ýene de özüne şol orden medal almak ýa-da beýleki döwletleň milletleň öňüne şol ýa-da ýalandan öz ýemesini duýgudaşlygyny näme gerek beýle duýgudaşlyk? Kime gerek bol? Näme üçin şol samalýoty uratman bolsa gördüm men şu. Bir ýazypdyr maňa şol çykyşyň aşagyny. Ya şol saňa nädip ýaranmaly? Etselerim, etmeselerim sen olary tanqid edýän, şol kömek etselerim tanqid edýän. Sen maksadyň näme diýip ýaz. Watandaş şey diýip tutsaň sen adyň sen maňa paýyş söz bilen ýüzlenmänsiň, şoň üçin saňa jogap berýän. Men öz maksadymy mundan 32 ýyl ozal beýan etdim. Maňa halkymyzyň dolanýan döwleti gerek. Öz ýokbalyny özü çözýän parlament gerek. Parlament respublikasy gerek. Bize prezident respublikasy gerek. Ya parlament dolanýarsy gerek. Men şoň üçin görüşip, töweşip, elden gelen işme döweti. Ol bir. İkinciden o etmedi sen ona de. Näme edip duran eden bolsa iki adamla görüleşip otur. Senem kaptalan çykdy ay. Ene plan da etdi diýdi agzyňda olurda görülür. Bu edeniň ne peýdasy eýär boljagy bolandan soňra 34 tagat geçýär Türkiýe ýumurlandan soňra bir samalýot ugrady. Onuň içinde näme bar? Hiç kim görünmär. Näme üçin o Halmrada durun tek uğru diýär diýme, uğrudan görün adam ýoksa samalýotyň uğrudylaryny. Diňe şoň wideosy bar, samalýot çeýdip, öwürlip uçýan ýeri bar. Kim bilýär onuň içinde ýegenler barmy, keýip çekip oturan. Kim bilýär onuň içinde atalog barmy, bir ýere diňjalp barýar. Kim bilýär onuň içinde ol aýallaganlar barmy, ol döwleti barlar. Kim bilýär, kim bar onuň içinde? Nire barýar ol. Öz biznesleri üçin uçup barýarmy ol? Bilýän adam ýok. Onuň içinde Türkmenistan kömek etdi diýen mara, näme özlerinikiler edýär. Şular Türkmenistan etmedi, hiçsan etmedi diýdirmejek bolup, şol özleriniň yal ýaglary bar, ýanky yalakalary. Ana şolar goýýar videolaram. Teretip görseňiz videoň eýsem şolardandyr. Şol goýan näme TikTok diýlen ady bar, şenan barlar. Kim bilen nämeler nirden goýýarlar, ýelmeşdirip, montaj etişdirip. Han şol görkezin bir de ýükläpdir, ýüklerini ine barýas. Türkiýede ne gellik, ne Türkiýede gürlesin ekran nimetine. Habarlarına, beýleki döwletlerine üçin görkezýär, Türkmen görkezen ok. O, 4-5 tane telekanaly var. Birine de aýdylanak görkezlemek şu bolup duran ýagdaý Türkiýedäki. Ene şoň üçin halk şu ýurdun daşyna habar berýär işlerini estip dinläp habarly bolýar. Ýene de sag bolsun, şu içinde az oturan orta halkymy duýgudaşlyk edip, şu aňyrdan 5 saýtyny ugratyp durulur diýer. Hiç olman bir duýgudaşlyk sözüni aýdýar. Men aýdýam, bular hiç asan türkmeni öldürüp bilmez, öyle çary. Basyp biler. Ilmyny elinden alyp biler, ruhdan düşürmez ýani hiç asan. Ýok. Bir nesil geçer ýene dikeler türkmen. Bir nähir bir durmuş bol, nähir bir hökümet tip özüne atlandyrýar bu jenaýetkar topar. Mende söz ýok, onu çarny bağışlaýar. Men şolary aýtmagy söz ýok. Ýoksa men saparagy bilen çykyş etjekdim. Meni bir çağırma, men nädip şolar üçin mende de normal söz galmady diýär. Mende de ýok şu. Mende de ýok. Ýöne nädip beýan etjekdim. Sen orta çykandyrdan halkyň öňünde durkan aglyň kapalasaň, olam bet gelişik bolup durdy. Şolar ýaly haramzadlar üçin dilimiz kapalasymyz gelen. Ýok, olar etmeli belli le bol şolar ýaly ýagdaýdy. Näme üçin indi şu gül ýazjak çağalar hara suratlaryny goýupdyrlar da. Indi şolar wepat bol. Äkidaýda jesedini bir ýurduny en atasyna gowşura ýok. Ýok. Indi şolar umumy mazarçylykda jaýlanmaz. Ene bol gutardy. Ene Ýeme döwlet eme diýär adam üçindir diýär. Ene. Bular adam däl, garynja bolýar adam. Adamlar kim bolýar? Şolaň tohum bolýarmy adamlar? Olgun şop çyksa denne de dilinden sypdyrdy. Eme diýdi, adamlar diýdi, häzir diýdi, raýatlary dinläýärdi. Dere. Ene raýatlar şo çykyş etmeli adamlar, özleri adam. Bäh. Ene. Bilip etýär. Bilip Raýat sözüni bilip etýär onu.
Onu Türkmençilikde nam nişan yok. O yönüş o toprağın üstüne nädip dogulupdyr men bilemem. Seret yoksam şol Göktepe galasy etil duurlöksür owasy şo Babaraba. Näçe ýyl bäri inni hatyra günü bellenen 10-njy ýanbar. Gurbanguly ýatyrdy. Garamda. Onu sko bilip gelip yatırana ya Putin yatırana. Yani Putin'in buyruğu bilen telefonuna şunu gerekli yatır. Biz onu yadigarlık tuttuk ol bizim kahramanımız. Borluğu tordu 10. Yanvar ayırdı ol yine halka mağduriyumu otu. Yine Bavar Abdullah ya Göktepe'li. Yine sizin son prezident deyip koyup ya tohum deyip saklayıp oturan. Bağışlan olanın diymeli oluyor. Yani, 10. Yanvar Göktepe'de bular için gerekli, tarihim gerekli, işte bir günüm, hoş günüm, gezip durum, mankurt, bir topar, balamutlar. Böyle olçanı stayda durayı. Ödül bilen aýdypdyr aşa Google'a nemede goýupdyrlar, Google'la bar ol. Bir Amerikan diplomatyna aýdypdyr. Ne Türkmen däle bul Kaka bilen nemen Kakadan aňryk, Daherdan aňryk Türkmen nälikdir. Bravo. Ölülsen. Ay bolýa Halmrada ştaýda tamamlaýalyň. Udogam bolmasynken. Böyle olçanı ýöne şu yaramı tagelenip durda şu tragedi. Bu haçan bizim halkymyz gaflat uykusundan oýanır. Ene şo problem. Men şu şol düşünüpdir. O olur bir döwür, bir ýam niýaz bundan başlap şo bir prezident saýlanan gününden ol ýemesini ütgetdi de edil 100% beýle tarapy siýasatyn. Şonun milyon bular 200, 300, 500, 10 adamlardy. Bularda hiç tat yok. Borunlu, olçanı sağ olun. Bolýa. Sağ olun, vatandaşlar sizem. O düýün küçükçüňe de ören minnettar Taňry ýalkasyn hemmäňize de 4 dönem 5 dönem bolup çykyş etdim. Gaty dogry aýtdyň hemmeden. Ikellep golleýär. Bizimle vatandaşlar görmedik bilmedik bolsaň şo taýda ýazyldy hemmeden. Aýdylan söz. Ay janyň ýanýa-da şu adalatsyzlyk ýok ýerine janyň ýanýa. O taýda sen öz studentlerin öz milletiň ölüp ýatyr, türkler ölüp ýatyr, sen o taýda şady horramlyk edip äli görseň başga adalara gidip dinjalyp berenirler. Halkyň puluna. Ol gelen uçtu diýen samolyodam kim bilýär haýsy ada uçdy ol, haýsy neberesi bilen uçdy belli däl. Yok onsan uçanlar şol tozan turýar da samolyodyň indi bıgşyň aňdagyny nädip tozan turýar men düşünüp bilemem. Belki Tomasko uçan samolyot urata düşürür. Allah bilsin. Daşda onun otuna yaprağına tere daýmalylar şoňa alakdy. Ay bolýar. Onlara janymyzy ýakmaýly öyle çağırın. Ýöne halkymyza diýjek barym vatandaşlar, ýurtdaşlar bir oturum oýlanyň. Şu vatan programmalaryndan bir idarlalyň haçan samolyot uçýar. Şu gol çekilen perman ýerine ýetirilen okmy Türkiýe habarlaryndan diňleýän vatandaşlar ýa-da Türkmenistan barada aýdylýarmy gelen samolyot barmy, MÇS gelimi, itli kömekli esgerler gelimi kömekleşme o zatlara çennem tiýinlen. Şu ýerde bilersiňiz bolsaň siziň saýlap, maktap, bollap saýlan prezidentiňiz näýil adamdygyny. Bolýa vatandaşlar, ştaýda tamamlalyň. Sag bolun. Ýene görüşeriz.